GRB Production. Tetre geçirilen ömür. Bulaydım Nepes bilen Gurbana ersen ýaty varsan ya. Ýaty varsan ya. Ya. Ağlamaktan yadadım, qarırı qoşa qanatım. Ağlaya, ağlaya yürek. Dünyanın xezirin görmen, öýlenip şatlanıp yürmen. Armanly ötün doğanım gerek. Bugün gatygam gyn mekanyň rawayety, halyňyzda bartyny bokaýyn doga aýety. Nem üçin giň Ýatlama Mevlalyň haýaty, biri barym rehmeyle eýlegen kemayety. Gudratly yaradan soragymy dinle, bir düşünýän ýazgydyň ýana arasyna egile bir. Entegýan şahry nämeni gördiler, öýüne gowuşmagy harda edip ýerdiler. Türkmenistanyň halama har ýazdym, ne diri bardym ne de bardy tabat ýazdym. Deyip de mekanım, kardeşim yeketin, nirelerde sen şuman. Doğanım Nepesim, şadiyan yedirdin, yok yürekte armanın. Değişmeli beryan gurruğundan gütediye kurvanın. Duydansız gittiniz yetişmedi Lokman dermanım. Demiratı tavşır diye Azrail'in permanın. Bilmerin yanınıza bara, acıl derdi yüreğimi dala. Ýatlama ömürlük galar, yönetilse dünya yalan. Bilmerin yanınıza bara, acıl derdi yüreğimi dala. Ýatlama ömürlük galar, yönetilse dünya yalan. Neme ýadygymma hasratlary çeker ýaly, ýol görkez Allahym gaýgylardan çykar ýaly. Ýeke talim gerek, iki gardaşa bakar ýaly. Menede güç ýok bu gaýgylary bu kor ýaly. Hemme zat gowdy edil gül ýalydy. Lwow şäheri okuň soňky ýyldy. Ulagam ýuwaşdan Ýatlama ýöredi. Birdenem gara ýoly, gyrmyzy kan boýady. Gatı ağır deyye, iyunun otudu. Azrail çengedi, acalatlı okunu. Hallırdı kardeşlim, Gurban millen Nepesi. Yanı 25 yaşınadı ikisi. Hağlıdı 9 komisar, kemem tecenim. Hağlıdı kankalar, hağlıdı eceler. Nalıdı arkadaşlarlıdı gıcığı. Mişe bilemeyliz yitirdi gücünü. Bilmerin yanınıza bara, acıl derdi yüreğimi dala. Ýatlama ömürlük galar, yönetilse dünya yalan. Bilmerin yanınıza bara, acıl derdi yüreğimi dala. Ýatlama ömürlük galar, yönetilse dünya yalan.